Men adım Murat. Yıllar boyu erwedi işlerle meşgul keldim. Ýalňyşlyklardan dolu bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginden habarsyz geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüň toguryny näkpişikleriň, agaçlaryň hakyny ýerlenmadyr. Arkamda toňulap günä toplanan soň, ýygy ýüzlerçe hakyny ýen adamlaryň men galanlygyny bilýärdim. Ýöne bugün kakymyň ýasyna başlanyndan, geçeren wakalarymdan soň ähli zat ütgedi. Ähli zady gurşaýan şol rahmet gapy ahyr men üçin açyldy. Indi men bütünlüğü başga adamdym. Boynumdaky kul haklaryndan halas bolmagy, eden etmişlemden aklanmagy, anha şo günden ýüregime dugdum. Indi tanayan adamlaryň ählisiniň menden arary bolmagyny tilýär. Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkını bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Tövbe, tövbe. Kul hakkı kalmasın üstümde, hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahlarımdan, hakkını helal et. Hakkını helal et, hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahımdan, hakkını helal et. Hakkını helal et. Hakkını helal et, hakkını helal et, hakkını helal et, hakkını helal et. Tarik dövüş, bakkal aşar. Nämedon? Harun. Harun, Urpınar. Ben günah deryasından Başka kim? küçük düşle Başka. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkını bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Murat, neymiş diyen oğlum? Boynumda hakkı alan adamlar ýatlajak bolýan ece. Bu yerdeki adam atlar katı keneken oğlum. Şeýle bir köp bolýan. Haýsy birinden başlajagym bilemok. Neteden bolsaň esasat şodur balam. Allah sana haýsy ýoldan ýöremelligini görkezler. Hani namaz wagtyny geçiräýmeli oğlum.
Allahacan, maňa ýol görkäz. Başlamagy ejaza ber. Amin. Sen kim boldyň? Yok! Yok! Garas. Gitme. Garas diýen gitme. Murat daý, men bärde hiç ýere gidemok. Şu gün melegejeň seni çörek dukanyna gider. Soň gidip mektebe adyň ýazdyrarsyň bolýarmy? Bolýa. Yer bolýar. Inni orada git de ýat, bar. O kimkä? Nerede gawatlaşdyk kaq? Nerede? Muradynym Aýdy ber ağam. aladaly görnýärle. Bilmän bir ýanyslyk goýberýdikmi ýa? Şeýle bolan ýalagam. Aýdýanyň näme Murat? Meňe habarym ýok. Häzir şu hatamy düzeltmekçi bolýar. Onuň aýagşyla bolyn biz näme diýäliňizdi kaq? Mene bilýän näler? Goý hakykatdanam bilen ok diýeli. Şonda näme dersin? Men näme bileýän Murat? Bilmeýän hataňy näme dip düzeltjek? Näme üçin beýle gaharlanýarsy? Ýalňyş şeýse bitiň diýen okmy? Ýokla Ibrahim ağa, düşünmediň. Ýalňyş şişeden sen näle men öwdüm. Nähili ýalňyş şiş etdim kem? Ýaşy gitdi öde. Näme ýalňyşlyk göýgören biler ýaly. Onu tanamasam näme? Murat daý, men geldim. Mektebe gitjekdi bir ýerde durup bilen okat begenýe. Usta daý, çörekler nähilmiş ýa? İlk wagtda gapagyny açmaly. Soňam çörekleri peje salaýmaly. Oglum, sana bir zat aýtjak. Näme? Beşenne bolsa çykarýar. Anteni öz adyň aýt. Efe, Näme dol ilata hyzmat ediş müdürligi, polisiýa bölümine başgadan ýere gerek bolsa Efe'niň bizde ýaşaýanlygyny habar bermegimiz gerek. Ýoksa mektebe nädip ýazdyrsak? Bir alazyny taparna. O diýen alasyň wagtlaýynça bolar. Eje. Men ýaly öňkü tüýkesme ogra çagy nanarlar öýtýäňmi? Öň ogry bolanyňy gizläp bilmejekdiň üçin. Barda eder. Daşkynrak garnyşymyz diýer. Hosarlar daşary ýurtda diýer. Hemmeler ağlap çykjak oglum bolmaz. Näme etmeli bolsa edip şoňa görä bolaly. Çagan şunça işlerden soň ýetimler öýüne dala aýtylar. Murat, meni ýetimler öýüne berjek bolýaňyzmy? Seni hiç kime vermem. Ondan biz başka bir hakda gurrun etýäs. Şunuň aýdýaňmy? Hawa çynım. Han uraly. Ýaşasyn. bir ýalany başga bir ýalan bilen basdyr etmegi mecbur bolarsyň. Bolla. Netijesi erbet bolar. Gaýgat neje? Häzir çetawar. Hani ýörün ne faja? Maňa şu ýerde garaş bolýarmy? Bolýa.
Aýdyp berin, näme gerekdi? Bir oğlancağı okuw ýerleşdirejek bolan müdür bilen görüşüp bilermi? Elbetde, bir minut. Näme üçin ağlaýan? Ağlama. Kakam men taşlap ödeni menim köp ağladım. Kakam sen näme üçin taşlap gitdi? Aslında taşlap gitmekçi däldi. Ýöne erwedi işler ulaşypdyr. Doganman belki islenýärler. Näme islenýärler? Öýden kaçyp gitmegi. Ferit, doganym kime? Siz çağanı okumak hukukundan mahrum etjek bolýaňyzda. Çağan hosarlar bärde däldiýdi mi? Haýwat atmaň gardaş, maňa haýwat atmaň. Men size düşünüp gidip aýtdym. Bu ýer resmi idaret. Demek resmi namlar bilen bir iş yürüdülýär. Besir. Maňa akyl satma. Düşündim. Uly kömek etdiňiz. Bu yer hayır sakawat guramasy däl, döwlet mektebi. Gynanma. Murat daýa aýdyp doganyny tapar. Murat daýam gowy adam. Hemmelere kömek edýär. Burnuň gany. Başga kişi aýtmagan bolýar. Näme üçin? Yaran ok dip men tawsyrarlar. Nire tawsyrarlar? Efe, Murat daý. Göksuň dogany tapşaýyrlar ha? Öýden gidipdir. Göksuň gaty gynanýa. Ben günah deryasından bir küçük Uy, can kakılýar. Göksu. Dur gydym, dur. gördüğüm düş değilmiş. Men tapagy ýeremok Murat daý. Elbette girersin oğlum. Girersin. Oğlum, kulak as. Ertir girersin da. Mektep kaçıp giden oğa. Gitmen. Men mektebe almadylar. Men isläni oklar. Efe. Mektebe yokman gidersin. Sana söz berýän. Sabırlı ol. Menden bir zat haýyş et, şonu alyp bereýin. Ha? Masal şoýun futbol pökküsini. Futbol oynaman haly ýa? Hawa halyan. Murat. Bıçağa kim? Bami? Efe? Diýmek ýeňtemden şey dipsiň-de. Şunu söýläp maňa çağaň bardygyny aýtmasyň-da. Oýsany bolgusyna. Ýene ogul bolup menden ýaşyrypsyňyz-da, he? Şunu söýläp allapsyňyz. Bu çağan kimden aldyň? Diling sakla. Ağzından çykýany gulagyň eşdýäm. Efe Ferediň ogly. Yalançy. Allaýan. Gyýdym, aýyp bolar. Wah, Efe. Balam. Näme boldy? Efe? Ece. Efe. Näme boldy? Burnu ganap başlady. Soňam özünden gitdi. Ýyma düşün. Yeterlik naharlanman soň çağaň enka agypdyr. Bu da ýokunç keserlere getiripdir. Bu bolaýan iş. Ýagny indi nähil worka, näme etmeli? Ünsü bolmaly bolursyňyz. Çağaň ogry idelmän görünip dur. Şu ýaşdaky çağalar öte nädik bolýar. Üns berilmese ul dertleri ýolup biler. Ene şu dermanlar alyň. Ýeligidär içirersiňiz, arasyny üzmäň. Lukman, efendi taýýarlaýynmy? Hawa. Yeni bildiräýdi. Husnuny diýençe garaşyp durman desene hasagana getiriň. Sag bolun.
Efe dur. Algama, derlersin. Kakan diyen etmeli Efecan. Näme üçin ýemmeler Murat daýyn men kakamdyr öýdýärler. Efe dostlamyň biriniň ogly. Häzir şäkeriň daşyna gitdi. Maňa tapşyrdy. Şäheriň daşynda däl ahry. Hemmez üçin Taňry ýalkadyn. Allah razy bolsun. Men näme demişim? Ýörün. Inniden weýle tekel kelläň agyrsa aýdarsaň. Ýaşyrmalyal. Gizlemelläl. Düşündiňmi? Ýöne izmi berseň näme? Seni iýdiňe iý bermejegime söz berýän. Ýöne bir zatdan mahrum alaryny öýdüp, hakykaty gizleseň ýa-da ýalan sözleseň, ana şonno köp zat Beýle ýitiräň. bolsa onda näme üçin sen şok ede aladyň? Wah, men oglum gelipdir. Gel içeri, gir oglum. Zehramy diýardyň ha, Hudaýa şükür. Gir içeri, gel oglum. Gir hani? Ýür. Korkur ýar zat ýok. Lukman derman ýazdy. Men olary akşam gelemde getirer. Çörek dükana gitjekmi? Ýok. Ondan öň etmeli işim var. İşin Allah'ın olsun oglum. Sag bol. Sag bol. Edýäniň näme? Çağalary idarlayan haramzada, ha? Ahmet ağa? Ağam, ne edip beýle boldy? Ne edip? Ömrüm humar oýnaýar bir zat bolup geçdi. Çuwmedy. Ähli zadym elden alyrdım. Aýalymy, çağalamy, baryny. Ýadyňa sal. Men şu ýere giren bahalym hemmeler öýür turardy. Men hemeçe şeýle bolar diýdim. Ana şu pursat inni ähliden ýitiren ekeni. Ahmet ağam hoş geldin. Oho, ağamcan hoş geldin. Şeyda o ağam. Ağalar ağat et. Sen beyik adam. Nira yitirim boldun ağamcan ha? Görmedin ha? Ana geldi mi? Böyle yollu alı teret. Stol tayinacaktır. Elim, ağama kofre tayarlı. Bir de gedek gelenle çubuğun oğay. Sene elin güýçli ağam. Var mı özün tiyir ya? Ağam. Men Ulluhan ýalňyşlyk göberdim. Özüm adam bolanlygymda
Beýle zatlar men başyma düşmedi. Men günem agam. Özüň ýazgarmagyň goý. Dostlar, Ahmet ağa bar pul fiýrik gitdi. Bir topar bolup aňalyk galýar. Oň bellisini etsek näde ha? O burada da etmeli. Şu gece bu işi bir ýany ýüzle delinde oňa nokat goýaly. Uruluşyşymyz ýaly. Soň kagaza özüň gol çekdirersiň. Bolýa. Götürýän. Oyun menki. Etçe galadyň näme agam? Bu oyun. Kä gadanýan kä ýitirýän. Köp daha tutturdum ay. Nagyt pulun bolmasa şoňa gol çekäy. Aýyrdan o şo kagadan ay mamur. Ahmet ağa öz agamyza. Kagaňy sonlap tursan gelşiksiz bolar ha. Ben koşulma Murat. Bergi bor. Başyk aýtjak dadyň mı Murat? Yok agam. Aýtjak zadym yok. Agam ayak çek. Agam dur kömek etmek. Aho, öňüňe teresine dost. Başla. Murat. Murat. Hojoyun dükanyny taşlap şähere gidelince çykypdyr o. Aýdy ber suna. İşten çykjak bolýan. Gowdurdyň gerek. Bu ýerde seni gyzyklanýan bir jadatlar Murat diýdi. Sen maňa kömek etmäge borçlusyň. Saňa satyjy gerek dämi? Gaty görme suna. Sen bilen işleşip biljekler. Kimdigine äwelli adamlar bilen işleşmeli bolanlar perişdetirýän. Aýalym kyngyna düşende bolsa, Bu arada aýrylşmakan oýlanmaly keninde. mejbur boldum. Men seni hemişe söýýädim. Aýdýan lan kiçi dillen bärden çykýar suna. Indi öňküler ýaly ýalan sözläp bilen o goýdy ýa-na. Goý şeýle bolsun Murat bek, görübererdi. Näsengem senden hakkym alar. Merwe, Gürrüňizi bermäýin diýdim. tanışymdy. Dükanymyza otlady. Ýöne gürleşip durduk. Düşündüm. Efe nähili? Gözden salmajak bola göreň. Gowlanşy. Adam gowlaşar. Lukmanyň aýdan näseňiz elbetde oňatlaşar. Kakatyna habar getirdiňizmi? Efe'nin kakası şekerin taşına gitti değil mi? Aha. Aslında Merve. Gel berik. Borda, soňgurlaşýar. Gerçerik.
görüşüp bilerim kaka. Seni o bihip ben nereden tanıyan? Muradymy hastahanada tanıştık. Bir garry adam halat etdi. Merve, ol adam oğru. Näme? Eşdiýäňmi magam? Eşdiýäňmi? Näme hizmet? Şunu siz gaçyrypsyňyz diýýär. Taňryal kadın. Heniden beýle adamlar bar o. Kaka. Yen aýdaýynmy? Ha, yen aýdaýynmy? Göwle etkinçiklen garaşaýlyk aýlygyny elinden alan ne? Ananamok. Gijetini gündüz edip işlän adamlaryň çöregini gözdi kendigini. Beýle iş etmez. Gecicik çağalar ağlap, oğurluğa uğradı şini. O beýle adam däl kaka. Bolya. Kakaň ödüni ömür boyu tegmil boljak ýa goýduň da. Yok. Merve! Merve! O biýip baýynynma? O baryp ýatan ýalançy. Merve! Merve! Ýalňyşyňy tapdyňmy? Tapmanda tapdym moly. Çödgüt taplanok. Onu onum tapardyň menim. Eşliň uğruna gidýär. Sen bagtda adam ekeniň. Salamu aleykumlar. Salamu aleykum. Salam. Oh Murat, senin merdemi? Necati, seni bu yere haydi şemal getirdi. Mumtaz'a uğrayacaktim, öyle yok mu? İman akidenden oradan aradan çıktı. Eşitmediniz? Ne ettin ay? Çağa cennetten mi oldun? Bu ne hal beyle oldu? Bu acalla. Vakti gelen son, gati ilaç adamdı benimle. Geçen hep de gelip bilmedim. Size koydum dükkanı. Hayırlı olsun. Bizi yürüyer onunla Necati. Dur ağam. Belki benim muradım kömmek edeger. Oğlum yürü giyin adamdır. Barından kıskanmaz, boloncağından paylaşar. Mumtaz ağa bağamız bilen bile hepde de bir gedek muğut çörek paylardı. Men hayır sogap bolsun deyip hepde de bir gedek mätäç adamların muğutunu çörek paylardım. Gurrun olmadı ağam. Tanrı yalkasın. Necati, ödün gelip alarsın da. Hava. Ondan bir işmeleğin bize muradam çağırırın. Eger ruhsat etseniz. Onu hemen ruhsadı. Murat ve koşulmak istese, hıvıs bilen. İster, hem istemez mi? Yer onu, akşam görüşürüz Murat'ı neyim. Hazırlıkça sağ olun. Baş etsini, sağ olun. Gelip durun. Akşamın hayırlı olsun ustu. İnneki sana da garaşyaz. Ne dip bolsa. Elin özüň dert görmesin. Sağ olsa. Sağ ol. Elçek yerine bereket verdin. Onu vakit yitirmeli. Yor.
Peygamber serwerimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamlaryň gymmatynyň ýagşy ahlak bilen ölçüljegini aýdypdyr. Ýagşy ahlak barada sorulanma bolsa, yalan sözlemezlikdir diýipdir. Hemmemiziň bilşimiz ýaly yalan söz adamy dünýäde bigadyrlyga, ahiretde bolsa cehennemeldir. Her bir musulmanyň bilmeli zady Allah boyun bolmagyň şertleriniň biri yalandan daşdyrmakdyr. Çünki hakykaty gizlemek özgölüň hakyny ýemek diýmekdir. Allah bizi kişiň hakyny ýemekdenem, haram ýemekdenem gora bolsun doganlar. Amin. Bärigem çörek getirin. Bağışlan baş etini. Şularym paýla. Çörek alym agam. Çörekleri alym. Brady boşrak. Demiň eten oku. Bu gatky iş. Allah kömek edýär. Ana näň Murat? Şu görýän adamdan käbir hyzmat diýipdiň şu işleň uğruna. Ama ala başga işler ýok ýaly. Allah olar gora bolsun. Amin. Hoş geldiňiz. Nara hazırçyk getirýän. Sağ ol oğlum. Ahmet ağa. Ahmet ağa. Ağam dur ayak çek. Galydymdan meni günüme goý. Dünýäde menden başga nebsiň arar adam käne galydymdan. Hem bizning sebäpkär men. Ağam garaşlana. Ahmet ağa. Ahmet ağa. Ýagşymyň? Bu bolan zatlaryň ählesiniň sebäpkäri. Men agam. Seni humar oýnamagy iterenem. Dudagy düşürip kyn gününe goýanam men. Şo gece eliň çuğmayan tutmadyň. Biz hile gurduk. Haywan, wojdansyz. Ahmet ağa, kulak as. Sen men ömrümi kül etdiň. Ağam. Oğlun jany goýup atdyna. Öýden açypdyr. Näçe wagtdan bäri habar ýok diýerler. Oğlum. Bir gün köçäň uğruna jetetini tapsaň, bilik goý. Gan horum öýediňsiň. Ol aýdypdy. Men gan horum. Sensiň haka diýipdi. Kulak as. Eger isleseň oğluňy halas edip biler. Menem kömek edeyim. Ýöne ilki özüňi el al. Özüň dursa. Atadyň ýadynda sakla. Siziň öýüňiz nirde? Biziň öýmedimi? Bilemok. Bilmeýän tatlaý çağaňyz barmy? Bar. Onna belli. Çağaňyz nirde bolsa öýüňiz hem şo ýerdedir. Goçy tan barda ýat. Mihmananyň ýatmak bolmaýa. Mehmanyň haýyşy ýerine gaýtarylmaýar. Sen güýçli bolmak üçin häzir ýatmaly. Onna bolýa. Gijaňyz rahat bolsun. Gijaňyz rahat. Gijaň rahat Gijaň bolsun. rahat. Çağaň nerede bolsa öýüňem şo ýerdedir. Nähil dogry aýdylansyz. Görün ha men köçede, oglumam köçede. Keypin açırma. Ondan peýda ýok. Sen ýa-da apsaň. Istesen geçip ýat. Yer gijaň rahat bolsun. Gijaň rahat.
Baş üstüne. Sağ ol. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Murat dayı. Men mektep ötmellämi? Gidersen ýöne ilki gutulmaly bolsaň. Oturlama. Ýok, gutulaňok. Ondan on biziň nire bar ýanyny bilýärmi? Nira. Göýek suwuň doganyny gözlemäge. Onda bolýa. Gidiberin. Size ruhsat edýän. Gel han oğlum. Allah yoluňyzy açyk etsin. Sag boleje. Sağ olun. Men üçin ähli işiň taşladyň. Häzir men gurumy goýarlagam. Ilki Serkan tapçak golaly. Tağaman gidip gel balam. Şonom ýadyňdan çykarma. Göýeksu. Gel gyýdym. Gel balam. Göksu gel beri. Kakacan. Balam. Kakacan. Gyýjagadım. Serkan gitti kaka. Doganyň tapartydym, gaýg etme. Göksu okudan giyecek halyan kıydım. Ejem diýen net gyýdym bar. Bizden gitme bolýarmy? Bolýa gyýdym. Efasa olay diýdi. Bolýarmy daýy? Berde ne işin vardı? Herkana kömek etmäge geldim. Oğlum vardı katı giyeceğadın düşüptürlü Ahmet bizi günümüze koy. Güler. Men size adar bermen. Biz için sen özün adar. Oğlum sen zararlı etti. Gayrat edin, icade verin. Sen Ahmet'in kumarvat ülpetlerin bir de mi? On şeyle güne sen sallın. On son ne için icade vereyim? Tebe oğluňyz üçin ondan o iş edip bilmersiňiz. O ne hili? Ne hilse şo. Serkan tapmak üçin yamanlaň dünýäsini oňat bilýän erwe adam zerur. Ağlım Ahmet. Göz yaş ederden katı giyecek alın. O hinidem sporta gatnaýamy. Gatnaýady. Yönü üstünlük kazanayın diyeni hokdy. Medallara da gahawagnam galdyran hokdy. Çilimi öwrenli. Öýe bir näçegidek terhoş ýagdaýda geldi sen ýaly. Son kuwatlar haýdy kulu watnaýady. Şu ýere gatnaýady. Yönü men bar gördüm. Hiç kim hiç zat bilenok. Polisiýada çäre tapmady. Ol ýaňy 18 ýaşynda oldurdy. Zor bilen onu öýe getirip bilmerse. Onu bize mi göreli? Kıyın günne derdim paylaşan bolunluğunda belki sana kömegim degerdi. Yönü sen yemişe men ağırlanın kovurdun he. Men yağdayı ağan makalım olsa katı giyeceği alın ekenik. Bir yerini gözleýänmi? Biz Serkan gorkmagyň hosarlary. Bir jamyr. Kenan ağa.
Awa näme hyzmat? Bize näme kömek? O soňky döwürde görünen ok. Dogrymy aýtsam, ýanynaky dostlaryny mene halamadym. Eýte dostlary kimlerdi? Olar tanaýarmy? Direksiz oğlanları meňge. Onsuzam tutuksuz ol. Soňky döwürde gelen sözlemänim çykardy. Görnüşi ýaly çağaňyza boýurup bileňze goýdy. Bilýän ýakyn ýollaşlary ýokmy? Badyr aýdym ok. Gejesi gelen wagtam şu zatlary görüň berdim. Hiç peýdasy bolmady. Doğru da sağ olun. Ağam. Ayak çektiňizle, aýdy beriň. Ağam, Serkan maňa jaň etdi. Ýagdaý gowdy eleken. Ona hil, näme bolup duraň? Kömegiň gerekdiydi. Menem gittim. Çiýişden ýaňa gözleri çalaja görünýär. Meni bir adamyň ýanyna gitdi. Ol pully uruş guraýan eken. Ağam, tälim çaýtma beriň. Meni şu wada gowur. Pul uruş bolug näme? Ey Allah, men däl etjekpi. Ol uruşda uly pul goýulýar ağam. Ol adam nerede? Sport enjamlaryny tatýan bolgusy bir adam bar, Aziz Zafer. Serkanyň şo ýerde bolmagy ahmal. Onuň biri bagladym diýdi. Ol uly kumar ağam. Ömrüňi ortaga goýulýan uly kumar oýny. Awagam, ýagşy. Alada galman gowur. Bol ýagat ýagşy. Buýrun dadyňyz taýýar. Garaşy ýatagym. Baş etdine. Bolýa, sag bolum. Ulagat ýa näme hyzmat? Ýeşiňizleri. Hoş geldiňiz. Biz Sarıyer tarapyndan täze boks salonyny açmakçy bolýar. Enjamlaryň ekletini bir ýerden alallydyk. Ayağı üstünde durmaň, oturun. Sag bolun. Iň ardan bahalary bizdedir. Menedir derrewsi üçin zatlaň sany ony ýazaýyn. Bir giň bagymydan bar. Gözlerden sowa. Gözden tawa diýdiň. Özüň bilýän. Hem bilen görýän uruşundan pul gazanyp bolanok. Ýöne sowrak ýerlerdäkiden Men beýle zatlardan habarym ýok dost. Biz işi kanun boýunça ýöredýäs. şeýle de bolsa anha telefon belgem. Birden gerek bolsa onu ýagşy. Sag bolun. Şeytan barda ağzını burnunu küle uğram etdiye. Aslında pul goýmak gaty girdejili bilýärmi agam? Ucundan bir tutup bilsek syptyrmar. Aranmaz bay bolar. Murat, sen däl räpin ödýän. Ýok, däl ramo. Gatyçynım. Bu işte uly pul wa agam. Men sana nädip onandym kam? Sen niýetiň o däle? On soňam biziň humarly oýunlarymyzdan tapawdy ýok ahry agam. Onda da wagty gelende 500 000 1 milyon pul taşlak gaýdýar. Şeýle dämi? Ola dogry. Sen mamla. Şey diýsene. Öwrenörsiň. İkram çörek bersene. Ertirme hayır. Arma görün. Bahar bolun. Bize mi iş elimizde girelle? Sag bolun. Oğlum, Alo. Böyle. bereyim. Bäri güçtürüm.
Ursana, ur. Hoş geldiniz. Bağışlayıverin, tanımandım. Ay yok düşünüyorum. Kim için oynayat lan? Men yollaşıma tavşırdım, o şey yol barkadı. Ondan şovlu olsun. Yaxşı. Ur. Ursana, ur. Oçum tayyarmın. Teret ähli pulumu saňa goýduk. Bu son kıyın iş ağam. Ondan son diyen pulum berersin. Bolýa mı? Bolya goçum bolya. Sen näme meni öýüňe kakıňdan ýakyn taýyan? Hawa ağam. Onna maňa anan. Men sözüm sözdür. Men taňa ýalan sözlemen. Gaýgatma. Alan şuny. Bu taňa gowy bolar. Gowar, pökki alyp bordyň, pökki aly. Hanydyr? Bu yetkinjek bilen gurrugymyz ba? Sen kim borsun? Kakasy. Men günäm geçmeň üçin taňa wagt gerek Men bor. üçün janyň hupasyna salam. Terkan, sen üçin janymdan geçmäge taýýar. Menden kakyň ahyry. Ahmet ağa. Inni oğluňa öýek deli. Seni bir gede kakamyň dukanyna gördüm. Ejem öýde garaşady. Ýöne kakam teň bilen gitdi. Kakam bizden seni gurladyň. Ýöne inni ýerine getirdimi? Ona menem. Menden razy bolagam. Radylaşdyga, unutdunmy? Kakam 40 ýaşynda. Menem şoňa golaýladym. Ömrümiz ýene sowrulyp barýar. Seni gaty görýän ejeň her gün sen üçin göz ýaş dökýän gyjygyň ba? Göýek suw agasyna garaşýar. Seni şoň kömek bilen tapdym. Doğancığım. Oğlum. Balam. Menden sorajak dämi? Sorajak. Ýöne gorkýan. Menem senden arazydyr nagam. Ýöne senem menden arazy bol. Arazydyr Terkan. Arazydyr.
Ağırttım ötü soruyan. Ağırmadı. Oynettim. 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 Kaçmardın. Gel kaçmardın. Gel yan sana. Tuttum. Oynettim. Oynettim. Bir oğlum vardı, iki bollu. Yönemen küçücük ha. Beýle kiňidem olup baranok. Belki göksu gelendir ha. Efe. Efe. Efe, Ağırdı mı? Yok ağıranok oyun ettim. Dur göreyim ana. Hani? Gel hani. Hoppa. Hop. Marat, Biz ilata hyzmat etiş müdürlüğünden anha çağana urulan şu aýdyşym ýal tüýketme uğry. Çağa näme bolanjygyny kim bilýär? Hakas çağany muňa tatandyr. Sen diýäň näme, ha? Dur dost, ýuwaş. Murat dayı. Gel oğlum. Teň maňlaýyňa näme boldy? Yıkıldım. Kakaň nerede? Tütsühanada. Kakaz tutsuhanada olansan biz seyretýäs. Men göwnüme oňa seredilmeýän ýer bolupdyr. Bu näme diýdiňiz? Biz çağa ziýan berýäsmi? Biz düşündürüşini alalyň. Siz öz wezipeňizi berjaýdyň. Bolýa. Hani? Murat dayı. Murat dayı. Efecan, öýde zadyň barmy göreli? Melek dayı. sabırlı bol balam. Sabırlı bol. Ferediň tutulan giýje sizem şo ýerde diňiz ahyry. Kakaz çağan maňa tapşyrdy. Onu özüm alyp kaçmadyma? Oňa ziýan ýetiremok, çynymay diýän. Men iştat göremok. Gören bolsam bagtyarly adamlara habar bererdim. Sen tetelli adama kim çağasyny anansyn? Hayran galaýmaly. Indi men düzeldim serkerden düşüneňizokmy? Eger düzelen bolsaň, şu bolgusyzlykda näme işiň bardy? Polisçi şo ýere näp paranroý diýen serkerden men çaňatdym. Men habar berdim. Diýmek, Türk polisiýasyny kömek etmek saňa galypdyr da. Şeýlemi? Bagışlan serkerden. Onu men näme etmeli? Näme etmeli? Gyýdymdan taş durup, onsoň işe başlap bilersiň. Häziram çak taşaryk. Saňa taşaryk çyk diýilýär. Hani, aýtda oňa. Ogurduňmy? Tutsuhanadan täze gelendiňmi? Epäň kakasy bilen goňşulykda bolanyňmy? Maşgalalyňmy? Düýün giýje pyçaklananyňmy? Yeri, aýtda! Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş.
Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su seninmiş.